Şi mavatte muhattir, tiryaki ali, heroin, şişe ve anva aksami ki Huday saklahın gün ve gün tazelen oti hem bizgine haram elam etiptirler. Ulamalar şil haşhaştan bolan, afyundan, bengo, şoňa meňleşlatlardan bolan 120 däne derdon beriçilik sanapdyrlar. Bir näçeden bir çalasymrak sanap beren kulagym. Adamın bedenindeki rutubeti gurutya. Adamın içini hoş edip takırdatıp koyya. Ki bağadarha derdon beriçiliklerin sebebi. Adam 3'ten 2'si su insanın içi, mayaat. Eno kuru zemin yali. Amma şol mayaatını, şu suunu gurutmana duruya. Bir. İkincisi, ohum bedene anva aksam miriçilik gelmekliğine bais. Üçüncüsü, kellağıra bais. Vakti yetse kellağıra bais. Dörtüncüsü, adamın bağırını ve kebedini yakıyan zat. Bağırını yakıyan, karaltlayan zat. Kanını yakıyan zat. Ağzını porsutlayan, dişini saraldıp harap etyen zat. O adamı uykusunu kövüldüp yaltatıp koyyanlar. Yine şoňdany ziyanlarından adamı her jur bidirek fikro, hiyallary koyya bir. İkincisi, adamı Allah'ın yadyny salmadan yattan çıkarya. Adam öz içinde sırlarını, saklama zatlaryny şu çıraň başynda aýdanyny bilmän galyan edip koyya. Bir şerler, bir telekeçilikler, gaybat, tohmat, onu yamallaman gurrunlaryny eltini bilmän galya. Adamdan haya gitya, Huday saklahın hele erkek bol oturuşunu bilmän galya. Adamdan muruvvet o merdanegini ayırya. Adamdan muhabbet Huday üçün duası olup üyüşmelege ayırya. Şo olmasa bir-birinden yigrenigli. Namazlarını hep bermänini ayırya. Her jur anva aksam haramları varmağına bahis olya. Adamı hafızatını, zihnini, näçelik işleri öwü salk gitmede ida koyya. Hafızatını ellen verya. Gayratını ellen berya. Näçelik zinana, qyzy, anwa aksam moderuz, anwa aksam egin maşkeyip yalla aslan uğruna havaratma bilen işi yok. Anwa aksam haram irtibat bilen gelip zinana koyýarlar. İşi yok. İblis bilen oturduğu şiir ýaly adamlary ýöne korkoklady edip koymak şoň kılıgy. Näzek izzatly başaksiyetli minnip qayqarp görmeli adamlary kellegin aşağı oklanlar. Näzek sag adamlar mirid edip, batır adamlar korkok edip, ilaç bolup, näzek sahavatmand bolup görmeli adamlary bahyl edip koýanlar. Adamy turisul unna wal la'na wal buğd anil cennet. Adamı däni bağışlan edýän, zinanysy bilen zinaşy uýsunda kimçilik getirýän zat. Şaýat evvelinde güýç berýän ýalak bolup da, amma mudawim bolup käned iýdi däni uzaklaşyp gitse şu mawadyň adamy zinany bilen öz arasyndan juda etýän zat. Adamy gargaşa bahis etýän zat. Vatene asli cennetten daşaltyan zat. Adamın yüz gözünü mesh etýär. Görýändirsiňiz anwa aksam mawahatlara mubtala olan yüz gözü näme bolýar? İglenmän näçeýliň içinde näme bolýar? Ondan beter, inkisinden beteri ahir demde kelime-i şahadat agdyna gelmesine gynaltýan zat. Huday saklasın. Huday Taala belkim şu dertlere mubtala bolanlara özü derman bersin. Belkim özü arka bolsun, terk etjek bolup ýören, terk etiýada gatnap ýörenler Huday özü arka bolsun sanallah. Şu direkli Allama Kohistani öz Jami' Rumuz kitabında haram dip elam edipdir. Liannahu yuzilul aql ve aleyhil fatwa. Aklyny ellen berýän zat dipdir. Ya afyun tiryak diýerleri mufsidul lil aql ve yasuddu an zikrillah ve anis salat dipdirler. Allah'ın zikrinden daşaltýa ve namazdan daşaltýa dipdirler. Amma her nämede bolsa şarabın haramlygy ýalymy ondan pes musulmanlygy. Şarap ba arak
on haramdığı Kur'an ayıptır. Amma bir tiryakın, bir haşiş, heroin bulan haramdığı Kur'an'da yok. Amma yöne bir soğunun inki taşkı qabığı olur. Muşamman daşıyacak, freezer muşamman daşıyacak. Şarap bilen şun parkı aynı huşacağızda. Näme ayetler, hadisler, näme kıyamatta verilecek azaplar ki şarap için gelipdir, şular için gelipdir diye Huday Taala'dan isliyas belkim inşallah hemmemizin günahlarımız geçtin. Belkim şu derden mubtala olanlar Huday özü kuvvet versin. Belkim tevfik versin izinde vurulmekliğine.